Giyin gözetimli ýaşasy kemal etdirmek ilkinji nowbatda wezipeder şygar bilen geçirilýän bilimi işgärleriniň ýanwary usuly amaly okuwlary işin häsiýeti bilen tapawutlanýar. Paýtagtymyň arkadaş şäheriniň welaýetliň mekdeplerini, mektebe çene çağlary idaralaryny öňde barjy usullary, ýokary netijeli tejribeleri içgeni öwrenilýär. Bilim siýasatynyň esasy maksady ýurdumyň her bir raýat üçin bilim almagyny elýeterli bolmagyny gazanmakdyr. Her bir adamyň bilim mabaty özi ukybyny, zekinini dogry ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaretdir. Ýaş nesil barada döwlet derejesini edilýän alada öz meýwesini berýär. Watanymyzda, halkymyzda, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýürürlerini, milli däpdi surlamyda göpaly, ruhy bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ýaşlar kemale gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdany ösmegi, olaryň dürüjlikli zähmet çekmek üçin ähli şertler düredilýär. Häzirki wagtda özleriniň köpürli zehinlerini hemem ukyplaryny ýyla çykarmak babata Türkmenistanyň ýaş nesil üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumlaryň şäherleri ilkinji nowbatda netijeli hemde dogry derejeli okuw terbiýeçilik işi, sağlaşykly ösen ýaş nesli, hakyky watançylary terbiýelep ýetirmek üçin zerur bolan şertleri üçin etmäge gönükdirlendir. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürligi tarapyndan geçirilýän usuly okuwlary netijeli häsiýeti bilen tapawutlanýar. Gelecekde ýaşlamy watanymyzda täze belentliklere çykarmalar, ulgamda amala aşyrýan işler ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlanýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň hemde dürüjlik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ilmi tehnika täzeliklerini ornaşdyrmak bilen şertlendirilýär. Soňky ýyllarda iň täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary ýönetdilen döwrebap okuw mekdepleriniň giň ulgamyny döretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Pehim paýhas ummany mawtumly pragy ýylynaky bilim işgärleriniň ýanwary usuly amaly okuwlary, täze tejribelerini öwrenilmegi wagtda uly ähmiýete eýedir.